هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم 5: رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس. متفق عليه. نام بخاري روايتين أبو هريرة رضي الله عنه. نام diye Müslümanın üstüne 5 tane hakkı vardır diye. Men seninle 5 tane hakkım var. Sen benimle 5 tane hakkı var. Yani nama şu zatlar nama Müslüman üstüne hakkıdır diymediğinden ön sanını aytti. Hamsun dedi. Zihinlerde kovgalar yani. Yani 5 diyenle sonuna kıraatlardan yarından çıkarsan saniyattan çıkar. Müslümanın ne hakkı var diyenle 5 degin ben bilýän. Yani belki 3 ýatdan çykar, ama belki 4 ýatdan çykar. Ama 5 diýmen diňe şu diýen bolsa belki ýatdan çykjak, 6 dygam ýatdan çykjak, 17 dygam ýatdan çykjak. Şoň şüpnäme diýe haqqul muslim alal muslimi 5. Müslüman üstünde näme borjy etmeli, ýerine etmeli wajib 5 diýdi. Şoň näme 5 gün zehinimde galdy. Indi 5 diýeni hemme şu 5'in näme diýdiğini bilse gelýär. Ondan idin naqin aytya ondan 5 goya dasa ýazylanyň näme kelläňde das bolýar. Näme diýýärmiz? Raddus salam. Salam näme salamyny gaýtarmak. Rad gaýtarmak. Assalam. Yani bir sana näme salamu alaykum diýse gowmy diýämeli. Ya da manlykmy diýämeli. O salam däl, o musulmanyň salamy da. Ya näme salam diýse näme oňa da jogap bermeliler. Çav diýämeli. Dedim ol ýewreýler falany üçin. Şoň şüpnäme İbnül Qayyim rahimehullah näme ýewreýler wagtlaryna näme salamy gargys millet diýär. Şunu assam diýmek arapça näme ölüm gargys diýmek şunu. Hatda şu derejede melgunluklaryndan salamy bir-birine gargys boldy diýär şo milletin. Şalom diýenler. Arap dilinde şoň şalomy lanet bolsun, ölüm bolsun diýmek şunu. Şoňlar assalamu aleyke ya Muhammed diýerler. Şunu Esselamu aleyke ya Muhammed diyelim. Peygamber sallallahu ve aleyk diyelim. Öyle değil mi? Biri gelip şey diye, iki gelip şey diye o neyme namuscan enemiz, Ayşe enemiz neyme öd Allah'ın Resulüne ve öd neyme söygül erden neyme söygül yani çıdabilmen perden anlardan neyme diye ve aleykumul la'netu vel gazabu ya ihvetel kiradatu vel khanazir diye. Ana Müslümanın gorullu almalı heyleyi. Şunu Müslümanlar ama bu gorullar yani näme? Öbür topur kesik bilýän o Laçınmamed we dedi Gülşürün nedi. Olar o näme? Öbür bir eşek qaky eşeğin aýtýarlar näme? Garagma sürmeli olarlar, başga istem etmeliler. Emma Müslümanyň gorully aýal almaly kim? Aýşe neme radıyallahu anha. Näme diýen namus edip näme? Perden anlatmy we aleykel la'netu vel gazabu ya ihwetel qiradatu vel khanazir diýär. We size Allah'ın gargysy ölüm bolsun. Ey maymun doňuzlardan adaşan maymun doňuzlar diýär. Şolaň dogan ya. Şonda Peygamber mesajy näme diýär? Aýşe näme şun Aýşe bey diýär. Evet, tfaddal. Dar bir istaýan maşyny. Assalam. Ana ýakynama Aýşe demi taharna ýanky ýewreýler Peygamberimize girenler näme? Gargys etýän namus edip bulur söýüyor. On Aýşe'ne Peygamber mesajy näme diýär? Näme üçin Aýşe beýtýän? Ya Rasulullah saňa diýilýän narsalar eşden akmydy. Olam näme? Menem olara näme diýen sen eşitmedinmi diýär. Wa aleyk diýip otur Peygamber. Wa aleyk. Wa size bolsun. Diýeniň oňa bolsun. Fakat näme diýär? Ma kana rifqu fi şeyin illa zana ve ma nuzi'a an şeyin illa şana. Aýşe diýär yumşak bolýan. Senlik bir zatda yumşakluk bolsa diýär. Şolady erweden bolsa zinetli ya şu yumşaklyk diýär. We isterlik bir zatdan şu yumşaklyk aýrylsa diýär. Şu gowda adam bolsa näme şäne erwet gorko diýär. Şoň üçin näme biri salamu alaykum şunuňmy ya taglykmy diýse taglykmy ya manlykmy şey diýämeli ya gowmy diýämeli. Oňa näme we aleykum assalam diýmek gerek. Müslümanyň salamy assalamu aleykum. Ondan kamili esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ondan has kamili näme? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizimkiler näme diýär? Näme dilim oýnatýan diýär.
Ne o dilim oynat yani dil oynatmakta da dedi Allah buyurun zadi şunu. Ne bize bir esselamu aleyküm diye sonra ve aleyküm esselam demeklik vacip. Şoň üçin näme birine sen salam berende gaýtardyň bermese dinne sana öýkelemekliği hakyň var. Şunuňmy? Bir gara çagyryp näme salam ber, nämeden jogap beremem. Hakyň var seňle. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Hem sen hakyňda sen hakyň berene. Soň ikinji näme we iýadetul merid. Hassa bolsa näme? Şon soramak. İýade soramak. El merid hassane. İkinji wajib. Sen hassa bolsaň näme öýkelemene hakyň var soramana gelmeseler. Sen musulmanyň näme wajibi. Ýöne bir adam öýüne hassa ýarap keselle wagt ýakynan belki biziň bilmesizligimiz akman. Şoň üçin başga bir aýetde näme diýe? Ve taawanu alel birri we takwa diýe. Takwalyk bar zatda, gowy bar näme haýyr bar zatlarda ýardamlaşyň diýe. Şoň üçin plan ýarayan näme? Şunuňmy? Näme üçin? Şo wajib biter ýalyk we musulmanlaryň hassa beter dogonlugy näme artar ýalyk. Yani şeytan ýalan ne şuňalyk ýerlerde fırsat peýdalanýar. Näme? Ve iýadetul meride we hattan soramak diýe. Üçüncüsi we ittiba'ul janaiz. Musulmanyň bir ölse şoň näme jinazatyna gatnaşmak. Namazyna gatnaşmak onu näme gömüşmäne öwliýa kitişmäne näme kömekleşmeklik wajibi şo. Yani bir toparyň içinde bir topara etmeklik wajib. İttiba ýerine düşmek, jinazatyň ýerine düşmek. Zarafa ýerine düşmek diýil, näme diýen? Jinazatyna koşmak we akydip gömüşmek. Ve icabetud da'wa ve bir näme öýüne mihmaslyga çağırda jogap bermek. Sebäpsiz yani dini sebäpsiz näme şoňa jogap bermesizlik günähkärçilik. Dini sebäpsiz mysal üçin näme? Senden öň bu çağırdy. Men senka jogap bermek. Näme üçin bu birinji çağırdy. Şunuňmy? Ýa men keseldi ýa başga bir da wadammy. Şunuňmy? Ýa da näme işim var? Yani şu işmem hakykatdan men öz dünýä we ahiretime ýa ummata ýa beýlek musulman doganymyr hajatyny etýän işim. Şoň üçin men uzur soraýan, men falan bar biljek geldim ýa. Şunuňmy? Yani diniň ursat berýän sebäbi bolmasa başga sebäpden näme galmaklyk näme günähkärçilik. Ve teşmitul atis diye. Teşmit näme? Asgırana jogap bermek. Atis näme? Asgırayan adam. Teşmit asgırana jogap bermek. Teşmit jogap bermek. Atis näme? Asgırayan. Asgırayan näme jogap bermeli? Sebäbi näme? Bu ýurtlarda bilýär. Asgırana näme jogap berilýän. Emma biziň ýurtlarymyzda asgıra näme diýse näme diýip jogap bermeliýinden da aýtma. Yani asgırdan näme? Alhamdulillah diýmeli. Şunuňmy? Ve bir elhamdülillah diýmese şertdäl. Diýse yerhamukallah diýmeli. Şunuňmy? Ondan men yerhamukallah diýsem ondan ýa asgıran adam näme? Täze ma jogap bermeli. Yehdikallahu ve yuslih balakum diýmeli. Bir adam diýmeli yehdikallahu. Ama köpçülüklerin 4-5 adam yerhamukallah diýmese yehdikumullahu ve yuslih balakum diýmeli. Emma näme? Käbir adamlar käbir sünneti bilemek. Näme asgırsa elhamdülillah diýse asgır ýansam yerhamukallah diýer. Emma bir hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe küçüklerek asgır ýawalyn Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýer? Doganyňyz sırqowlakdyr. Şefakallah diýin diýer. Şunu küçüklerekden geçse olam elhamdülillah yerhamukallah diýmen şefakallah diýer. Eýem ol näme? Kefel efaatdildi. Eýem näme? Allah'ın şefa dilemeklik oňa näme? Was münafik. Şoň üçin bir näme asgyrsa birinji elhamdülillah diýmeli. We diýen soňam bizim eşitsek näme? İçimizde hukman birimiz şoňa näme? Yerhamukallah diýmeli. Elhamdülillah diýdi ýani Allah Taala şükür bolsun. Hamdlar bolsun nimet. Beýlekini diýmek näme? Yerhamukallah. Allah sana rahmet etsin nimet. Yehdikumullahu ve yuslih balakum diýdiňe näme? Allah size de näme? Hakkı ola hidayet versin ve yuslihu ve näme? Sağlasın, doğrulasın balakum işlerini de. Jogap bolan. Emme salam. Salamyň manysy näme? Esselam birinji bilmem lazım. Allah Taala näme? 99 gödel adamyň barahdy. Esselam. Şoňa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burun sahabalar näme diýe? Sizi hasanna etseňiz diýe şodadylar. Cennete erçek amale öwretmäýin diýe. Şonu sahabalar eýtdiler, "Ya Rasulullah" diýene näme?
bir-birinize näme salam berin diye. Bir-birinize salam berseňiz diye. Bir-birinize söýüp muhabbetiniz artar diye. Bir-birinize söýüp muhabbetiniz artar da näme? Salam bolan Allah Taala salamat bolan cennete girersiniz. Assalam hemme gowluň, hemme salamatlygyň eýetdi. Şoň üçin biz bir adamyň göremizde Assalamu aleykum diye. Yani sana hemme bolan salamatlıklar, amanlıklar, sağlıklar näme? Allah'dan sana şon dilek etýänini. Onu bir ýer sana şey diýip dilek edenden soň eýär näme şo dilekden joşur ýa. Şunuňmy? Şoň näme joşgyna näme gaýtaryp we aleykumussalam we rahmetullahi we berekatuh. Näme üçin jogap berýäniň ki artyk bolýar. Desem men entek hiç sebäpsiz sen bana ýagşylyk etmesizinden özüm men sen görümde näme etýän? Allah'dan sana hemme gowluklar bolsun. Men birinji başladım şimdi. Eýär bir adam sana hiç tat etmäsen, şoňaly gowluklar dilep durqa. On kudanam artyk dilek etmeklige münasip dämi? Şoň şu näme der? Ey dogam, sana da Allah'dan hemme gowluklar we rahmetler we bereketler bolsun diýär. Şunuňmy? Näme üçin on kumenkiden artyk? Dedim men birinji başladım. Men eýem birinji başlandygym eýem ol artykmaşlyk boldy. Şoň üçin birinji bermeklik afdal. Arda hadis allyga ol ihtiýaryna, şunuňmy? Emma şonna da men näme oturup gelýäne salam berjek. Bolýarmy? O az afdaly. Şunuň biz az, dogry dämi? Bir köplük anada azlyk bar. Men köplügem bolsa men azlyga birinji berjek. Bolýarmy? O az afdaly. Emma hadis edebini aýtdy. Şunuň mysal üçin az köpe bermeli. Duran oturana vermeli, ýarak barýan näme? Uly kiçe vermeli, kiçe ula vermeli, az köpe vermeli, ýarak barýan oturana vermeli. Emma oturan ýarak barýana berýär, bolýan afdaly. Uly kiçe berýär, has afdaly. Şoň şu näme sünnet kitaplarına gelýän näme? Kiçe salam bermeklik diýip. Şoň şu köçede çağırda da Peygamber sallallahu näme? Başlaryny tipir assalamu aleykum diýen eken. Tawadu'ndan gownu petdirmen. Şoň şu näme? Musulmanyň çağırdy näme? Bizden edebini almaly. Şoň şu köçede musulman çağırlaryny atdan bolsam assalamu aleykum diýmeli. Niýe görem bolsa kawat enne ruba dileý bermeli. 25 köp 50 köpüje gyfır. Dedim adamyň kiçisiniň ulsunyň fıtratyna dünýäni söýmek bar. Şoň şu biz kiçikek näme qakamlaryň dostlarynyň içinde kawatkyny bir 50 köpük 25 köp gyfır ýany gyfyrmaýan gowur ýaly. Şunuňmy? Şoň şu näme bir tapar jahil adam erdeçilimli musulmanyň çağırasyndan bilemek, oň nämesinden bilemek. Emma sen näme sakally farmykly peýgamber öwliýa salyhlar näme suratynda gelip beren adam. Bir musulmanyň çağırasyny gördüm, ber 25 köpük. Süýjüjük bar näme? Kiçiliginden sen ala adama söýgüsi bar.